Hiç yaşy yurttaşlar, hiç yaşy dünýäň ýüzi esenlikler owady ile yurttaşlar şuň şeýle bir temamyz bar-da. Ine soňky günlerde 2-3 güniň dowamında Nepal diýen ýurtda gozgalanlar geçýärdi. Halkyň ýani hökümede bolan nägilligi sebäpli gozgalan bolup geçdi. Hökümeti ýykdylar ýa-da kowdular diýen nemesinde ulansam boljak. Premier minister ýurtdan janyny gurtarmak üçin gaçyp çykdy-da. Bir näçe ministerlerni ýenişdiler, käbirini öýü bilen halan ederlerinde, öýüni ýakanlarynda, ýani halkyň gaharynda dek gelip endam ýanyp aradan çykanlar bar arasynda. Buň içinde urulan bar ministerleriň, ýani hökümete değişli adamlaryň. Şonuň ýaly Z uşak ýa-da ýaşlaryň soň nemesiniň bir aktif bolan gatlyk bar-da halkyň içinde, ýani şol gelecegiň gaýgy edýän ýaşlar. Şolaryň bir nemesi bar, hökümetden bolan, hökümetem diýsegem boljak, bunu edil Nepalyň içinde häkimetden nägile bolup aýaga alyp şeýle ýagdaýlar ýüze çykdy. Bulam dünýä mediasynda ýaýrap dur. Şu meseleleri şuň öz aramyzda pikirleşsek da ýurtdaşlamada ýetirsek bilenlerimizden neşil ayaklanmalar, halk ayaklanmasy, ýani halkyň nägilliginiň ýüze çykmagy şiddetli ýagdaýda näme sebäp boldy? Nepalyň içinde bir Nepal diýende bir gözilip duran ýa-da tanalgy näme däl, ene türkmensanyň bir demirgazyk karaýan ikinji görnüşi hökmünde tanýarlar-da dünýäň ýüzünde. Ýöne Nepally barady, kän bir näme däl, bir gözilip duran ýurt däl-da, bir gelişmesi ýok, ady ýok. Xitay bilen Hindistanyň arasyndaky ýerleşen ýurt. Beýle bir tanynmasy ýurtda ýaşlaryň şeýle ýagdaý döretmesi, ýani öz tebii haklaryny nemesi ulanmalary näme sebäp boldy? Şu hakynda bir pikir alşaly. Rahat kärdeş buyur. Sağ olun vatandaşlar, sizlerin için. Meň düşünjüm Nepal'la näme üçin bolly halk ayaklandy. Berde garip halk bilen hökümet guruluşy uňuşyklyk golluyor, araşyklyk golluyor aralarına hiç halk köýendirler. Halkyň hakyny ýendirler. Köp belirli hak değerlerine de hakkını iyi hakkı günahkar edenlerler. Bunlardan yaşlar Z kuşak, yani bu internet hem de sosyal medya açık, hem de izleyip görüp takip ediyorlar, izlerler. Şu sebepten hükman yukarı institut okumak değil, şu sosyal medyalarda da izlerler, fikrini cemleyip böyle de azıcık üç külcü adam olsan analiz et böyle. Bunlar ayaklarını, o yurda ayaklarını, bu yurda ayaklarını, biz ne yaşam ayaklarını sonra hakkını iyidiren halk hükman ayaklanmanı borçludur, hakkı vardır. Öz dini hükümetin kudu orada diye oturmalarla geleceğini düşünün, Z kuşak gelecekte şol ömrünü görüp billi düşünüp billerdenim, şu sebeptenim iş yaremeyen hükümeti ayaklanıp işten ayırdılar. Kaçmana mecbur ettiler. Bu ýagdaý her bir hakyny ile haksızlığı girilen halklarda hükman bolmaly da diýip düşünýärmen. Hükman edilmeli. Beýle ýagdaý bolmasa düzüp bilmeýär. Bolu vatandaşlar, ýene sünnetin. Dolar, sağ olun. Oğuzhan kardeş buyur.
Salam kardeşler. O dili. Yani hakykatdan hem şu Nepalda bolan waka halkyň gaty agyr güne galanlygy görnýär-de. Şu ýerde Kommunistik partiýasy. Şunuň bir tarapy Soýuz döwründe Kommunistik partiýasy bilen bir nimeden ýerler barda birleşik geçen orsun bir Rus imperiýasynyň bir elini gudan ýerler-de. Şimdi şu Rus imperiýasynyň elini gudan ýerleriniň hepsi zor durumda durýar, galýada halk. Halk zor durumda galdykdan soňra bu 20-nji asyr buny galdyra bilen ok. Artyk Z kuşak bu zatlara çydarlyk ýagdaý däldi. Halk hem gaty erbet ýagdaýda ýaşaýar ekenler. Ne çağalarynyň ayak ýalаңaç, ýyrtyk eşikler bilen okuwa gitmesi, halkyň zor durumda, kyn ýagdaýda ýaşamasy, ondan sosial mediýanyň kapatmasy, bu da Z kuşagy gowy nemesinden çykardy da açydygyndan çykardy. Bir de şular edil şu Türkmenistana meňzeş şeri öz degeni, dogan garyndaşlaryny, öz ýakynlaryny bilse de bilmese de öz ýarlaryna çekip hökümeti eýeläpdirler-de. Ine bu da şularyň 30 million nüfusy bar eken-de ýaşaýjysy. Ýöne özleri bir daglyk ýerde ýaşap bilen soň ne toprak özlerininki ne de bir hususy içi bir kärhanalar zatlar ýok eken-de şularyň. Zor durumda galdygy üçin halk ayaklanýar. Halk ayaklandy. Soňra da çykdylar şularyň köşklerine çeli ýakdylar da. Şular öz jarlaryny zor gutardylar. Şimdi biz özümizi bilen deňeşdiremizde bizde de edil şular ýaly ýagdaý bolupdy da. Ine bizge Z kuşak şu zatlardan bir öwrenmeli diýip düşünýän. Sag bolun. Soň üstün ýetýär. Öyle, sağ olun. Evet kardeş, buyur. Evet, sizinki. Sağ olun. Esenlikler, kardeşler, ildeşler. Indi dünýäniň niresinde bolsa bolsun 21-nji asyrda awtoritar rejimleriň yani soňunyň nälik bolup gutarýanlygyny hem taryhdan görüp bolýar hem günümizden görüp bolýar da. O Nepalda bolup geçen ýagdaý yani nälik awtoritar, näli baskyjy bir rejim bolsa bolsun soňunda yani biz Nepal'a seyretsek nimetýär yani açyk görkezýär. Şimdi Nepal'da nämeler bolup geçti? Şu hakda biraz anem edelim, gurrun edelim. Nepal'da bolup geçen ýagdaý dürli partiýalar yani bar ýaly gedip görkezip ýurtda kanun, demokratiýa bar ýaly gedip görkezip asliyetinde автокrat bir şekilde yurt dolandırılýar eken-de. Yani ýolsuzluklar diýip aýdylyp geçildi-de. Özüm ýakyn wagtda bolup geçdi. Bir geçen bir hepdeň içinde bolup geçdi-de. Edil nälik diýin daşary ýurda işçi, migrant akitýäs diýip aldap ministrleriň elleri bar. Böyle bir guramalar gurap daşary ýurda gidýänlerden pul alyp izinden memetmän yani iş bilen üpçün etmän ýa-da daşary ýurda yani maşinistwa diýilýän bizde. Aldap ýolları bilen pulunu alyp halkyň daşary ýurda akitýäs işlemäni diýip böyle ýolsuzluklar bolup geçipdir. Ondan soň bir tarapdan Türkmenistana meňze şeýler hem kän ýa-da ýene biri ýurdun
içinde neme ortakatlık yok. Yani halk daşarı yurda gidip işleýär eken, Hindistana gidip çörek pulunu, kazanç pulunu tapmak üçün. Halk garyp yurdun üstünde agalyk sürýän ýa-da hökümet diýip adlandyrýan lar bolsa olaryň çagalary az gowdurmuşlarda ýaşaýar ekenler. Onları TikTok'tan mıydı? Sosyal medyadan özüniň näle gowdurmuşda ýaşaýanlygyny neme dip paylaşıpdyrlar. Ondan sonra yurtun halk ayaklanandan soň sosial medýalaryň hemmesini ýapyp o taýdan gazanç edýänler, satış alyp barýanlar bar ekeni. Yani esasy şu ayaklanmanyň güýçlenmesine şu sosial medýany ýapmaklary sebäp bolupdyr da. Häzirlikçe şunlara aýdaýyn, sag bolun. Ýa, bolýar. Arslan Bey, buyur. Esenlikler, ildeşler, kardeşler. Ya, sağ olun Meydan Bey söz verdiğiniz için. O Nepal'da bize mengzeye şiirleri hem keneken kardeşlerimizden bir yerine ait geçti. Nepal'ın halkı 30 milyon töre edip görkez oturanda internette son bu hem hekimiyetlerinin beren malumatları hekimiyetler hemşe 12 yalı baskıcı rejimli yurtlar doğru istatistike vermediler de bu aylıklarını sorap gördüm $240 zat görkez oturan. Bu emanetim yalandır dedim. Türkmenistan'daki yalı 2 kurs olsa şon yalsını görkez oturandır deyip düşündüm. Ne derece doğru bilmedim onun $240'dığını. Son yankı teritoriyasını sorap gördüm. 147 kilometre kvadrat dedi. Bizde 497 kilometre kvadratmış olarak toprağımız. Son orta yaşını sorap gördüm. Yani 25.3 görkez oturanda yani 25 yarım yıl ortalama yaşını görkez ne yapılısıların. Son boylarını sorap gördüm. 1.62 santimetre de 1 metre 62 santimetre ortalama boylar. Bizimkiler sorap gördüm. 1.68, 1.70 neçe. Şunun yalı görkezmeler son. Yankı yaşları esasen hekimiyettekilere bolan yirenci birinci yılı veya birinci ayda eleken de elliysem hekimiyetteki oturanların çağaları yankı sosyal medyalarda zatta giyim gerimden yaşap duran durmuşlarını paylaşıyor ekenler boğdurmuşlarını hani bizimkilerine eli paylaşıp görkezip zadet ettiler. Çalamula olsayım olaram şon yalı görkezyen ekenler aç halkına. Gatıga harlı ekenler yaşları esasına. On sonra yankı orta yaşı orta gatlak orta yaşlıları esasen Arapistan'a, Birleşen Emiratlara, Katar'a, Malazya'ya, şu yurtlara kendi esasen hakkını edip işleyer ekenler. Tamam, yenen bir anime yeri şolarına yaş kızları gatken yurttaşlarına gidip yani seksualini eksploatasiyalarda ken hizmet ettirilen eken. Yani bizde de sineden olsanız Arapistan'a gatken yaş kızlarımız gitti. Ay Dubai'de iş varmış. Ne mi iş varmış? Medikürçülük, pedikürçülük deyip gatken tanış bilişlerim, oğdaşlarım gitti benim. Şonun yalarak yerleri bar bir ayıplı yerleri bize emengdeş. Son yankı havarlarda hem gördüm başka yerlerde hem gören zatlarımda şu çinoniklar yankı hükümet başındakileri ministerlerini kovalap zat edip sularda
halk kovalap urup yürüyenleri barda. Ben şu tayda nemeni gördüm ildeşler. Yani minister olsun ya başkası olsun kim olsa olsun. Şonun hem iki ayağı var, iki eli var, iki kulağı var. Edil bizimki yalı adam, üç keşik adam değil de halk şeyle bir süreklep aylanıp yürür. Ben diyecek oturan yerim şolardan çekinmek gerekiyor iken de yani ne yapılan halkı şu an edip görkez oturan da bir üç keşik millet, üç keşik adamlar deldi yine şu cinoniklarına. El halkın önüne çıkıp kaçıp yürürler. Görendiriniz belki ildeşler. Sizin önünüzden çıkandır o havarlar, videolar. Bu mesela hem Telegram kanalda var görüp bileniz şu tayda. Diyecek olatanım bir üç keşik adam değil. Olar halktan aynıksı yaşap onun yalı nemalı kovdurmuş yaşamaya neme hakkı üç keşik pas yukarı değil diyecek olatmanda. Ama bunu şeylerek kardeşler hazırlıkça cemledim sağ olun. Öyle ya. Rahat. Rahat değil, buyur. Sağ olun. Berdenini çıkan mani köp zadi yani vatandaşlar kardeşler aitti. Min Türk vatandaşları beraber mingdeş sosyal medya yapıp kısatlı halkım ağaç yalamaç yedi. Demek halk ayaklanıptır. Hak hukukunu toraptır. Şoya dayınna halkın gücü, hilin gücü. Dileni ögünü hiç kim durup bilen okanlar. Şonu tuğd ettiler da diye şok. Demek Nepal'daki yaşa ayaklanıp şu rejimi yağdırıp bilen olsa bizim yurdumuz yokman halk ayaklanmalı düzüp biler edil şonun beter ol. Kaçacaklarına iki uçlu değerler. Halkın onu duracak gücü yok da. Şey demek manisi ki. Yani dini Nepal'daki değer Türkmenistan'a mıydı? Şuna halkın hakkını kuniyip hukuksuzluk, yolsuzluk Türkmen hakkınmana borçlu, hukuklu diye düşünüyorum ben. Ve de Nepal'dakiler Allah'a şükretsin, Allah bu adamı çıkar deyip karışıp oturmadırlar da. Demek Allah'tan öngörtüğü özleri bariyet edipdir. Türkmenlerim şuna çağırıyor. Bir de şonun ýaly bozup edip bolup adyleşip pikirimizi birleştirip öz arşikaýetimi aýdyp birek gere pikir bir bolup pikir birligine ýola çyksak gazanır Türkmen. Halkyň öňünde durjak zat ýokdur. Vatandaşlar. Bolu sağ olun vatandaşlar. Öyle ya. Sağ ol, rahat değil. Nezih be. Buyur. Söz dedin ki Sağ olun. Ne hakikaten bir demokratik ya da halka behbitli yurtlarda bir yurt bolması üçün bir yurdun ilki bilen kanunu işlemelde, kanunu düzgünü tertibi her kim üçün deň bolmaly. Ondan sonra toprağı elinde bolması gerekli de ve şu toprağı kanun koruması gerekli. Her bir nemenin yurttaşın hakkını, hukukunu, toprağını, emlakını yani koruması gerekli de. Şu temele dayanmayan yurtların ählisi de belli bir wagtdan soň şu häzirki Nepal ýalak bolmaly da soňunda.
Yani bu formuladır. 2 koşmak 2 dendir 4'tür. Altyapısı bolmadık bir yurdun sonunda gelecek yerde şudur. Yani onun için Türkmenistan'dan menze şehirlerken dine Türkmenistan'da автократlı yankı özellikleri bolmadık. Haysi yurt bolsa bolsun. Sonu gelecek yeri budur yani. Ya, tarih bunu bize kän sudet görkezýärdi. Bu Roma imparatorluğu diýme. Şondan bäri alsak, taryha seretsek, dürli nemeler, döwlet guruluşlary bolup geçendir, dürli hökümetler, dini hökümetler, demokratik hökümetler deni dürli guruluşlar bolup geçendir we soňunda hemmesiniň hem yani altyapysy hukuka dayanmayan yurt ýa-da döwlet ayakda galyp bilýän däldir. Şonu aýdyp geçecekdim, sag bolun. Böyle sağ ol. Rahat be. Buyur. Şöyle yine orada 15 ýylly 12 ýyllyk hökümet çalışıpdyr diýdi. Nepallı. Şonu da şo rejim şol siýasat dowam edipdir. Halkyň garyplygy, halkyň açlygy. Bunu näme many çykaryp bolýar? Bularyň gurju mezgili ýok. Bularda lüstrasiýa geçirilmedi. Men ana şonu görýän hökmen bir döwleti östirjek, değiştirjek bolsaň hökmen lüstrasiýa geçmeli. Buňa mysal bolup Rus imperiýasynyň aýrylan Pribaltika ýurtlary bar. Latwia, Litwa, Estoniýa. Ana şo 3 ýurt lüstrasiýa geçirendirler. Şoň esasynda da Ýewropa dünýä bölümine goşulandyrlar. Ýewropa adaý bolanlar. Türkmenistanda hökmen lüstrasiýa geçirmelidir. Bu Nepalda da şol lüstrasiýa geçirilmänligi üçin hökümetiň näçe şartdan şarşyber. Ikli 15 ýylda 20 ýyllyk şarş, 3 aýdan şarş tapat ýok. Şo rejimi oturjak bolsa lüstrasiýa geçmän ýurt bir döwlet düzülýän däldir. Hak hukuk dikilýän däldir. Mezburdur bu lüstrasiýa. Gurjumez ýetiňem ýetden planlary bardyr. Hemme açyk çykarlandyr. Bir kilometrdaky tanamyzda bular näme çekýär, bular näme oýjak diýip içiňizi gürletmäň watandaşlar. Halkyň sesi mediada hemme zat bardyr, ortadadyr. Ýaşlar nähile bolmaly, ýollar nähile bolmaly, işler nähile kopa bolmaly, nähile durmuşda ýaşamaly. Hemme zatlar açyk mediada aýdylýandyr, görkezilýändir. Ýerlap takip edip görüp bilerdiňiz watandaşlar. Hemme pikirlenmede etjek planlamada ortadadyr birinki. Sag bolun. Böyle sağ olun. Şimdi Nepal'da görýäs halkyň näýilligi ýüze çykdy. Sebebi we halkara hukuka göre öz nemesini ýani hakyny kullandy da halk ýani hökümetin ýa-da hak hukuky elinden alınan halk ayaklanmana hakkı vardır diýär. Hani şol ýagdaý bolup geçdi da indi. Şöyle syňetsek ýani ýurdun premier ministri halk ayaklanana soň wezipesinden çekilýär da ýurtdan gaçmaga mejbur bolýar. Nirä gaçýar bolam? Demägetçe Dubaýa gaçypdyr. Ýani öz saglygyna seretdirjek bahana. Dubaýa gaçdy diýen bilgi bar internetde.
Indi pişilada seyretsek hökümetde Prasad Polidiýa 94-nji ýyldan başlap Nepal'ın hökümetinde ýa-da häkimetinde diýip şonda iç işler ýa MVD-niň emmäsi bolýar, minister bolýar, başga dürli ministerlikler eýelýär. Üçüýlet ýyllygyna premier ministerlik emesine eýelýär. Onun insan kısamene araky 9-njy sentýabrda 20-sine mejburi ýagdaýda işinden çekilmeli. Indi Ştaýda näme görýärsiz? 94-nji ýyldan başlap 20-se çelle eýem näçe ýyl bolýar ol? 4, 14, 30 ýyl. 30 ýyl gowrak häkimetiň başynda, häkimetiň içinde bir görünýän adam barda. Prasad Poli adyndaky. Bunyň häkimetden çekilmediligi, çekilmeýänligi, ýani ýaşlara ýol berilmeýänligi, şonça ýyl häkimetde otursalaram, dürli wezipeler eýlep, halkyň bähbidine iş edilmeýänligi. Ýaňam kardeşler aýdyp geçendir, her gelen hökümet ýa-da wezipelendirilýän adam nepotizm ýöretýär. Öz ýakynlaryny, öz tanadyklaryny çemçä ýakyn diýip aýdýarlar da. Welipetini öz wagtynda ulanýan adamlar şo çemçä ýakyn diýip ulanýarlar da. Bir söz bardyr. Ýani halkyň puluny ýa-da halkyň hazynasy bardyr bu döwletde. Şonu ele geçirýärler da her türlü ýollar bilen öz wagtlaryna ulanýarlar da. Indi munyň içinde korrupsiýa da bar, ýa-ni nepotizm bar. Ondan soň korrupsiýa bolanda näme da öz wezipeňi ýa-da borçlanan işiňi öz wagtyna ulanmak bolýar her bir ýol. Buň üstünden halkyň ýyllar boýy pulsuz, garyp ýagdaýda ýaşamagy, işsizlik. Nepalda %38 halkyň %38-i ýurt daşyna çykyp nämäni gününi ýa-da güzaranyny aýlamak bilen da büdjetiňem ýani ýurdun büdjetiňem %20-sini ýurt daşyna çykan halk nededýär? Jemleýär. Indi Türkmenistany alsak deňeşdirip görsek, Türkmenistanyň kam 91-nji ýyldan bäri men garaşsyz bolup aldyk diýenden bäri halkyň bähbidine hiç dal edilen nokta diňe döwlet mediasy diýip adlandyrylýan şekillerde nämäni berýär? Ýalan propaganda etýärler da. Ine ösüp barýar, ine wagty, ine ýaş döwletimiz, ine ýaraly güýçlerimiz güýçli, asuda asman, inançlyk ýyly, şonuň ýaly nämeler, ýani Sovet Soýuzynda bolan şygar ulan nämesi bardyr halky güýmäk gelmek bir ýagdaý, ýani şo näme integem dowam edýär. Nepotizm barmy biziň nemede? Bar. Korrupsiýa barmy? Yani häkimet başynda oturan ýaşaýjylaryň içinde korrupsiýa barmy? Bar. Halkda garyplyk, işsizlik, mülksüzlük barmy? Bar. Nepalda halkyň %38-i ýurt daşyna çykýan bolsa, bizde de halkyň %60-y diýsem, 50-si diýjekmi? Belli bir statistika ýok da. Bir iş öndürmäne mümkinçiligi bolan ýa-da iş güýji bolan erkeklerden denanlaryň agramly öle ýurt daşynda. Indi Nepalda işsizlik, halk
yurt daşyna çykyp işlemek, yani mecburi ýagdaýda, yani gulçuluk etmek. Elindäki güýjüni, yani hazynany öz bähbedine ulanan hökümet näme görkezýärdi? Ya, halkyň elinde erkinlik ýok. Mudama kyslar bolsa gasylyp berilen halk garşydaýdy. Polisiýanyň güýjü bilen partiýalar bar, partiýalaryň mesulen baskysy bilen iň soňky şol edenetçiligi de iň soňky damja bolubam, ýani sosial mediýanyň ýapylmagy, düýpden ýapylmagy. Neme bolýar-da? Iň soňky damja bolýar. Neme ýaşlaryň öňe çykyp näilligini görkezmegi diýip aýdym. O taýda olar, o taýda bir ýakypdyr ýa birini janyna alypdyrlar, köşkler ýa parlament nemesi, parlament nemelerini, otaglaryny, otaň ýakynlary we halkyň nemesi da, ýani öz hukugunda bar, ýani hakynda bar, ýani özüne ýaramaýan, öz ýurdunyň içinde özüne ýaramaýan guruluş bolsun ýa adamlar bolsun hakyna tutma. Yani premier da mine halkyň pulundan, ýani hakal ýa-da parlament binasy gurulaýan ýa-da ýene ol halkyň büdjetinden, ýani halkyň nemeden gazanan pulundan, salgyklaryň üstünden tamam. Demek özüne ýaramaýan zady aýyrmak demesine gelen halk bar da, ýani kararyna gelen. Ol ýakywym biler, suw içine aktyryp beripdiler. Ol öz haky endi şo wagt kellesine näme karar gelse şoňa görä hereket etdiler. Şimdi hiç bir dünýäniň ýüzünde hiç bir guruluşam ýa-da hiç kimim halkyňky näde dogry diýip bilmeýär şeýle ýagdaýlarda. Ýa ýyllar boýy elinden hak alnyp gelen, erkinlik alnyp gelen halk bar ortada. Şimdi Türkmenistana seretsek, synesek, ýani gaýtşymyzly ondan oňa Soýuz döwründe ukladyp gelen halk bar. İçinden aýdyňlaryny çöklenip 91'den bärde de şonuň ýaly garaşsyz bolduk, bir tarap bolduk diýip uklanyp gelen halk elinden erkinligi alındy. Mülkü berilmedi, gaýtarylyp berilmedi eline. Häli häzirçe kärende işläp ber halk. Öz toprağında öz kärendeçi bolup, üstesine de mecbur edilen ekinler ekýärler, ýani buğday bolsun, paxta bolsun. Üstesine de ne daýhana peýdasy bar onun, ne de ýurda peýdasy bar. Yani men nä şün döwlet sözüni ulanmasyn bilen ok, sadece Türkmenistana seredende Türkmenistanda döwlet guruluşy ýok. Şonuň üçin ýurt sözüni ulanýandy. Bu ekilen paxtadan, buğdaýdan ýurda da halka da hiç ýeli bähbidi bolmasaň näme üçindir de dowam edýärler başga şekilde. Olan belli halky ukladyp gelmek üçin, elinde bol güýmenje bermek üçin gündelik bir elini güýmäp durmaly halky. Aldap ine ak buğday ekdik-de, ak altyn ekdik-de, şonuň ýaly propaganda bilen halky saklamak üçin edilýän oýun. Türkmenistanyň halkynyň erkinligi elinden alynan. Barynçylyk bilen mülkü gaýdyp ýani topragy ýygyna berilmedi. Ondan soň öz erkinligi elinden alındy. Diňe başga ýagdaýda bir ütgeşik akyl dörese, ýani Merdam Muhammedow ýa-da Merdam Muhammedow öňdäki biziň tanamaýan adyny eşitdik. Aýdyňlanmadyk. Halkyň içinden alınmagy. Her türlü şekilde alyp bilýärler. Merdam Muhammedow alyp kaç giden bolsalar Türkiýeden biziň tanamaýan içeride aýdyňlanmadan geplemezler diye baskı üstünden geplemezler diye getirýärler ýa-da
ya da içerik alýarlar. Türme diýen nemesi vardır. Bir giren adam taň çykyp bilmeýän bir ýeri bar. Taýsaýyny gulagynyň dowamy bar da mesela. Indi şöyle deňeşdirip görsek, iki tarapda da neme halk var. Erkinligi elinden alınan halk var. Erkinligiň içinde de näme var? Köprek özüniňki däl. Söz erkinligi ýok, ýani söz azatlygy ýok. Diňe mejburi baskyn aşagynda açyk türme diýen bir düşünjäň içinde saklanyp berilen neme halk var da. Indi neme Nepal'ın halkyna men öz adymdan hak berýän, öz haklaryny ulanyp bilipdirler, dogry edipdirler diýip düşünýän. Ýa-ni öz topraklarında özüne yaramajak, halkyň bähbidine yaramajak parlament binasam, ministrleram, premier ministrem ýa-da döwlet baş tutanlaram yaramayan bolsa olary hep sözli ýollar bilen aradan aýyrmaly bolýar. Ýani ziýanyny çekmezýär halk. Meştada Oğuzhan kardeşe söz vereyim. Tamam. Şöyle şimdi Nepal'da olan vakalar da edil bilinki bilen birebir de hiçbir ütgüş nemesi yok. Ne yurdun daşına %38 işlemene çıkýardy şular. Katara, Dubaya, Arap Emirliklerine ýa-da Hindistana. Şolardan rüşvet alýarlar. Şonu çıkmak üçin hem pul alıp çıkarýar eken. Şu wagt şonuň durumy bizinki bilen birebir aýny şekilde. Ine bizinkiler hem Türkiýe çıkmak üçin näçe pullar berýärler. Maşyn satyp, öýün satyp çykýarlar da. Bir de şonuň ministrleriniň çağalarynyň halkyň gözüne sokuşy. Ine biz şöyle ýaşaýas. Ne biziň edebilişimiz işi diýip. Ine bizinkilere näet diýerler. Halkyň gözüne sokup ýegelleri ýa-da ol Dursunbaýew näme dönüň ady? Ol sportsmen oğlanymyz bardy. Ýa-da Yıldız Jegimi nähil edip halkyň gözüne sokup eden etmişleri. Edil Nepal'ın bilen birebir aýny gelýär şu wagt. Bir de şu dat bardır, halka zulüm edýärleriň soňy hiç gowluk bilen gutarmaýar. Sebäbi 20-nji asyryň muny galdyrmaýar. Yani sosial medya halk oyandyryp gidýär. Şol Nepal'da bolan waka edil bizinki bilen aýny şekildedir. Bizinkiler hem şolar ýaly ayağa kalmalydyr. Bir de şu minister ýa prezident kim bolsa bolsun şolar halk ayağa kalan soň halkdan hem aşagdaky sebiyedäki insana dönüp gelir. Şolaryň ellerinin vlasti gidenden sonra şu normalny gelip gören halk bar. Şolardan hem aşagdaky halk bolýarşylar. Şuna düşünmesi gerektir halkymyzyň. Bulardan gorkarlyk zat ýokdur. Hak hukugyny soramalydyr. Soňuna çerli hakyny sowunmalydyr. Endi şu wagt şu Nepal'da soňu nähil boljak? Şolaň gurucu meclis barmy? diýen soragam bar da ortada. Ine bizinkiler Türkmenistanda şolar ýaly ýagdaýda nähil bolar soňu diýse, ine biziň gurucu meclisimiz bar. Ne izin toparlap aljakmyz göze görünüp duran zat. Bundan halk hiç ýyly endişe bolmasynlar. Şu hökümet ýykylsa gurucu meclis ýerini aljakdyr şunu. Halky asudalyk bilen saklap şol günden ýa Türkmenistan özgürlük tarapyna ýürep başlajakdyr. Sağ olun. Böyle sağ olun. Rahat bey, buyur. Sağ olun vatandaşlar. Şöyle Oğuzhan kardeşimle katkı sözdür etti da. Halktan aşağı, halk ayaklarına ýagdaýynda prezident olsun, minister olsun, halktan aşagdaky seviýe düşýär dedi.
aslında da halk, prezident, minister ol halkın hyzymatçysy. O halka hyzymat etmeli adamlar. Yani Türkmenistan'a gelip Türkmenistan'a şunlar minister ya prezident olsa derre o öldürünü kim deyip halka eskermen, halkın üstünden vurup başlayarlar. Hakikatinde aslında bular halkın hyzymatkärü bolmaly. Bir de hyzymat et, bizim iklimi, kimmizi düzsen, killen işleyenler dip koyuyorlar. Bularım killesi hiç kim kidi dişyanok. Soňra bularım jahil eken deyip bularım jahilligine tutar ya da. Şu akılsızlığın neticesinde de halk gözüne gepini düşündürüp bilen o halk. Doğru ettin Oğuzhan kardeş. Türkmen halk ayaklanmalı. Türkmenistan yani burjumeci var. Halk bir arada gelenle burjumeci idin devam ettirecektir. Dine ümidişlik olacaktır. Sağ olun minnettar. Sözleriniz için. Öyle sağ ol. Hı hı. Edil Bey buyur. Sağ olun. Cahil bir adam katı nemelidir, tehlikelidir. Ya da yitirjek hiçbir zady bolmayan adam katı tehlikeli adam bolýandyr. Yani şu wagtky hem Türkmen halkyny mysal getirsek hem dünýädäki awtoritar rejimlerdäki halklar gözüňe getirsen ne hakkı var, ne hukuku var, ne de toprağı var elinde. Bizim Türkmen halkından misal alsak. Yitirjek hiçbir zady yok. Canı var yitirjek. Olam adam özüni geliştirip käbir zatlara göz yetirdikten sonra ölümlü dünýäde ýaşaýanlygyny bilip ha bugün ha da ertir sonunda ölmeýän adam yok. Bu bir hakykatdyr. Biram aç kalan canlı diýeýin. Diňe adam däl haýwanlarym. Aç kalsa saldyrýandyr. Yani aýtjak bolýanym her zadyň ugru var. Bir ýurdu dolandyrmagyň, bir ýurduňam ýurt bolmasy üçin düzgün tertibi bolmasy gerekli-de. Bu ýoldan sapyp başga ýola çıkan wagty raýyndan bir döwlet yani geljek ýeri soňu budur. Bunu indi himme aklyny başyna toplap düşünmemiz gerekli. Türkmen halky bolup. Sağ olun. Saýdyp boldum, sağ olun. Sağ olun. Hiç kim söz almak däl bolsa men jemläp bolarym galyp düşünýär. Soňky böyle bir açıklama berjek bolýanda öz düşünjem boýunça. Buyurun Hayat Hanım. Ben soň üstüne ýetiren. Endi Nepalda protestler boldy. Protestlara näme sebäp boldy? Sosial nemelerin platformalaryň yapylmagy sebäp boldy. 26 sanyk platformany yapdylar. Bu näme boldy? Sebäp boldy protestler üçin. Endi bu platformalar näme üçin yapyldy? Endi bu platformalar şunun bilen deňişdirjek bolýanda Russiýada şöyle bir näme boldy? Kanun, prezimleniýe diýen bir kanun bardy. Bu nämeden ibaret? Ýanky daşary ýurt nämeleri bar. Internet kampaniýalaryň
Rusya'da resmi taýdan wekilçilik açmagy talap edildi. Yani Rusya'da bular wekilçilik açmaly, bir şahymçasyny açmaly. Neme? Näçe edilýär bu? Bu neme üçin edilýär? Ýurdun içindäki adamlaryny, öz adamlaryny kontrol etmek üçin. Olary şo ýurtda bir şahymça açmagyny we näçe adam abone boldugyny, bütün informasiýany, o abonalar baradaky informasiýany almak isleýärler-de. Zakon prizemleniya diýär muňa. Edil şoňa meňzeş nemänem Nepalda etdiler. Nepalyň hökümetem neme diýdi, isledi. Edil şu Russiýadaky wekilçilik açmasyny we bulary şunda kontrol sağlamak isledi. Ýöne nemetmedi, mundan yüze ördüler o kampaniyalar. Şoň üçin bularam bloklamak mecburiyetinde kaldylar muny. Munun bloklaması bilenem neme ortada protestler çıktı. Elbette Z kuşağı bu bir teknologiya kuşağıdır. İnternetin yapılması buların nemesinin yapılması demektir. Kislorodun yapılması demektir. Indi şunu diýjek bolýan, bir ýurtda näçe internet yapılar? Demek internet yapılan olsa ya bloklanyan olsa demek bu yurtta bir problema vardır. Biram alaba Z kuşağıdır bu protestlara gatnaşan. Maňa adynam goýdular eýem neme Z kuşağı pokoleniýasynyň revolýusiýasy diýip goýdular. Näme üçin ýaşlar eminle? Demek nemede ýurdun içindäki institutlarda bir problema var. Bir jemgyýetde neme bolýar-da? Sosialny lift diýilýär, sosialny mobilность diýilýär. Izolasiýa edilen internet yapılan yurtlarda bu işleýän däldir. Sosialny lift diýme näme demek? Meselem bir insany özüni gelişdirip bilmek. Özüni çabalarynyň nemesinde, netijesinde özüni bir nähil diýen o sosialny liftden ýokary galdyryp özüniň nähil diýen özüni ýokary galdyryp özüni gelişdirip özüni bir sol jemgyýetiň içinde var olma nemesini, hissini verme nemesi da sisteması da. Demek bu ýurdun içinde, o ýurdun içinde bu ýaşlar için bu jemgyýetde bu mobilность ýok bolsa, hani dedim ýa-ni internet ýok ýurtlarda bu işleýän däldir. Bu sosialny lift işleýän däldir. Biram bularyň ýaşlaryň sesini hiç duýulan däldir. Hani bu bir günki bu gorgotirs bularyň etýäni şey ol gidip saraylary yakmak, bütün hemme yerleri yakmak, tutup linç etmek. Demek bularyň içinde şeýle bir gahar gazap bar belin, bu da bir günde bolýan zat däl. Bu da demek yıllarca bularyň sesi duýulmany. Hani bularyň istekleri edilmäni. Hani bir ýaşlar ýurdun geljegi. Bu gelsen bu geljeňi sen erti bu ýurdy akitmelidir bu ýaşlar, bu gençler. Sen bular üçin bir neme şertler döretmeseň, özüni gelişdirjek şertler döretmeseň, bunyň sesini duýmasaň, bu ses munyň içinde ýeňlelýär, ondan soň bir ýerden soň patlamaly bolýar bu ses. Bularyň içindäki patlamaly bolýar, ýani obratny связь ýok diýär-de, ýokary bilen aşaň arasynda dialog ýok. Ýokarkylar aşagydan nemeden ak, aşakylar ýokary sesini eşitip bilen ok, we jemgyýetde krizis döre ýaşaýdy. Ondan soň neme şeýle patlamalar bolaýasyň. Şiddetli. Şunu diýeýin dedim. Ýa, bolýar da oğlum. Indi ýene bir gezek indi durkeşek bolýanda, şu ýaşlaryň elinden näme alındy Nepalda? Topraklaryny işläýän diýsem, topraklar ýok ellerinde, öz mülkleri ýok, şahsy erçilik ýok. Onda bilgi alaýyn diýsem, ýani özüni tanaýyn, ýa öz islen hünärinde
işläýin diýen neme özüm açaýyn diýen bir demesi bar da öz isleýän ýa-da öz söýen hünärimde işläýän diýen neme ýok. Mümkinçiligi ýok. Mejburi ýagdaýda 138 Lenan erkek yurttaşyna çykyp işlemeli bolýar. Ýani olam baskıynyň astynda da mejburi ýagdaýda açlykdan ölmejek bolýar. Yani. Ondan soň yurdun içinde edilen haksızlıklar, olaryň ellerinden haklary alynan. Näde? Modern bilgi ýok. Mektepleriň, ýani bilginiň nämesi, oja öwrenip biljek ýerler ýok. Dogrymy? Ýani korrupsiýa bolýar-da, korrupsiýa näme ýaratýar? Ýani kim has şagal bolsa, kim has köp pully bolsa, başga biriniň hakyny ulanýar-da. Elinden alýar. Haksızlyk. Mecbur olam yurttaşyna çykmaly. Indi Türkmenistanyň ýaşlaryna seretsek, yurdun içinde okuw jaýlary bar da, ýokary okuw jaýlary 20 orak ýokary okuw jaý diýip atlandyrylýan bir binalar bar. Adama meňdeş professorlar, molum diýilýän bir zatlar bar, gelip çykyp gören. Ýaş bular, ýaşlaryň isleýän ýa-da özüni gelişdirip biljek bilimini berýärmi? Ýok, beren ok. Ýani diňe bir neme, belli bir nemäň içindäki, karobkaň içindäki bilim. Biziň ýaşlarymyzda bilim allara mümkinçilik barmy ýurdun içinde ýok. Ýanky jaýlarda bir bilim ýok, internetden ýani bilgem ketilen. TikTok diňe gowun nemesi üçin, gowun dolpulugy üçin açylan bir TikTok bar diňe. Yurdun içinde söz erkinligi barmy? Biziň ýaşlarda ýok. Ya isleýän ýerine yurdun içinde gidip bilýärmi? Onda da gidip bilen ok. Ýeten it. Sen velayatlymy? Ya sen owalymy? Diýip illerdäki ýaşaýan adamlara, ýani ýaşlara şeýle nemäni basyny ulanýarlar da. Ahal elinde ýaşaýanlara da sen şäherlimi ýa sen näme daglymy? Bu taýda da bölümçilik bar. Millet paraçylyk barmy ýurdun içinde bar. Nepalda da vardı şonuň ýaly millet paraçylyk. Ondan soň biziň ýaşlarymyzyň elinde toprak barmy? Ýok, toprak ýok. Öz ýurdunda elinde toprak ýok, ýani mülki ýok. Bir firma ýa bir kiçik karhana mümkinçilik bolup açan ýagdaýynda da ertek gün elinden alınýar. Ýa ol ýalakada. Ýani bu taýda da korrupsiýa diýilýär, diýilen nemäniň etkileri bar da, haksızlyk çykarýar. Ondan soň Nepalyň şu 94-nji ýyldan bäri monarhiýa, başy monarhiýa geldi, soň ýarym monarhiýa geldi. Ondan soň monarhiýa aýrylan soň demokratik ýol ulandylar. Ýöne şonda da halkyň ezene galan ýeri ýok da. Bu toplanyp gelip otyrda, babasyndan, atasyndan toplanýar. Soň akkasyndan nemede toplanýar. Neme, kakasy diýýärler enesinden. Ondan soň özünde de şol neme toplanyp gelip otyrdy. Indi men görýän zadym şu taýda ýaşlar orta çykdylar näýilligini her türlü ýagdaýda şeklinde görkezdiler da, oňa da haklary bar, tebii haklary ama halkala haklarym berýär şoňa. Ýani gurulmalaryň neme şeýle şolaryň dogrudygyny, halkyň dogrudygyny görkezýär. Soň tinet gören bolsaňyz hiç bir enneta çaganyň elinden aýagyndan atlyşyp duran enneta gören dälsiňiz. Barma oğlum, uruşma oğlum, çıkma gaydım deyip atılıp duran enneta ýokdur. Diýmek ennetalarym çağalaryň arkasynda. Sizinki dogry diýip neme etýär. Gol diýýärler. Indi Türkmenistanyň ýaşlaryna seretsem
ýokary okuw jaýlarda okaýar diýä, ýani ýurt daşyna çykyp okaýar diýä boly. Mecburi ýagdaýda, ýani ýurdun içinde nämeden aýlyk kazanp bolar? Molumçuluk diýdi, doktorçuluk diýdi. Doktorçuluğa diýip biljekkäl, men molumçulugam diýip biljekkäl. Şolaryň şeklini alyp berýän nemeler barda, jaýlar, okuw jaýlar. Şoň şeklini alyp gelýärler, ondan aýlyk kazanýarlar. Mecburi, ýani ön islegi däl, islegine garşy edilýän nemesi. 20 ýyllap arzu edip gelýär, bir hüner öwrensem diýip bar ýok bir sany seçenek aýyňda ona mecburi ýagdaýda öwrenýär. Gidip gelen soňam doglanda da erkinligi ýok, biziň ýaşlarymyzyň elinde ayağa kalan soňam erkinligi ýok. Ýani ýurdun içinde adalet ýokda. Halka hyzmat etmeli. Gatlagam däldi, ýani adamlar tersine diýär, halky talaýarlar, hazynany öz eline geçirip başga ýurtlara hyzmat etýärler. Şonuň ýaly bar biziň ýurtda da. Bäde men Nepal halkyna gutly bolsun ýeňişiňiz diýämi? Şonuň ýaly sözler ulanasmy? Haýatan buyurun. Ýanky biziň ýaşlar barada bir hoş geçsekden. Neme biziň ýaşlarymyz gatken neme işleýände soňky döwürler öz ýakyllarynyň nemelerinden ýaşlaryndan şol neme nähil diýilýär. Nedavolny nemeler da şo o problema bu problema hiç nemelerinden neme işleýän şöyle okapdyrlar ýurdun içinde ulu ýokary hojaýlaryna girerler, med institutu doktorlar var, pedagogический doktorlar var, oturup iş yaptırırlar var. Olardanam şöyle bir şikayet gelýär. Sürekli bir bitmeyen problema şikayetleri var da. Ondan soň näme üçin gelýär? Sebäbi şöyle bir dat var. Biziň ýaşlar tradisiony indi aňyrdan gelýän. Biziň enelerimizden gelýän baskılar var. Näme etmeli we ýurdun içindäki mecburiyet var. Nämeden gazanyp bolýar ýanky deşiňi diýana. Baram en atalarynyň üstüne baskısı var. Muny et, onu et, muňa öýlen, onu etme, muny etme diýen baskı var. Baram özüniň içindäki isleýärleri var. Özleriniň etmek isleýän datlary var. Munyň arasynda ol aňyrdan gelýän tradisiony ýurdun içindäki mecburiyet baskysy bilen özleriniň isleýän dadynyň arasynda bir içki konflikt ýaşaýar. Biziň ýaşlarymyz. O içki konflikt, onu şu atlykça ol biňe häzir ýöne sürekli bir şikayet etmege getirýär. Ýöne bu içinde bu konflikt içinde ulolup ine Nepal'ınki näme üçin Nepal'ınkam şundan gelýär. Hele bir hiç hili reformlar geçirilmedik ýurdun içinde. Şol gelýän köne bir sistema. Monarhiyadan soň parlamentski neme geçipdirler, respublika geçipdirler. Ondan soň näçe 13'den köp partiýalar var. Köpüsi sosializm bilen kommunizm partiýasy. Şol ogry ideologiýa partiýalary we hele köne gelýär. Hiç ýaşlar üçin böyle bir reformu, ýaşlaryň bir göwüni açar ýanak, olaryň potensiallaryny açar ýanak bütün sferalarda. Bu ýaşlaram siýasy sferalara da gatnaşaty gelýärler. Bular ýurdun dolandyrmak isleýärler, gatnaşmak isleýärler. Bular temel haklary bularyň. Okuwlarda okumak isleýärler, gowy bilim almak isleýärler, gowy saglyklaryna, Z kuşagy gaty saglygyny gowy görýändir. Bular saglygyna kaçtyrny bir medisina isleýärler, özleriniň gorkmany, hakyky öz içiniň istegini, düşünýän radyny aýdyp gorkman ýaşaslary gelýär. Bulan temel hakydyr. Ekonomik taýdan özüni gelişdirip, kaçtyrny bir bilim alyp, özlerini gelişdirip berip, ýokary galyp bir ýurdu için bir dat etmek isleýärler welin,
Hani etil bizim yurtdaki yanık Nepal'am şöydüp kısılı ve bu içki konflikti buların. Nepal'daki yaşlarının bu Z kuşağın içki konfliktinin getiren ýagdaýy şu wagt. Ha bizim yaşlarda da etil şol neme yaşanıp otur. İçki konflikt ve bu içki konflikt daşa dökülen wagty munyň netijesi Nepal'daki ýagdaýlara getirip biler. Şular aýdaýyn diýdi. Ýa. Meselanyň ýalňyşdygyny Nepal'yň neme halky bir ters gidýän nämeň ýyllar boýy ters gidýän bir düzgün halkyň ziýany işleýändigini belli bir prosentyň peýdasyna agyrlykly halkyň bolsa ziýany işleýänini görüp bilipdirler. Onuň çözme ýahiladyda çözer diýen nämänem kararnama alyp bilipdirler da. Onda bir ýerde ministri ýakypdyrlar, birini mezbur gaçmana mezbur, birini suwda edipdirler, parlamenti ýakypdyrlar. Olaryň öýlerini otlapdyrlar. Ol eýem nähil şekilde de öz isleglerini nähil şekilde de şekillendirseler olar öz haqqy, ýani halkyň haqqy. Hiç bir gur näme ýurtdaky dünýälaryň içinde ýani baş beýlek ýurtlaryň içinde hiç bir guruluş halka seniň edeniň ters diýip bilmeýär. Ýa-da tebii haqqydyr. Birleşen Milletler tarapyndan boyun bolunandyr şu halkyň şeýle ýa-da etmäne mümkinçilik badygyny ýani haqqynyň badygyny. Bular Nepal'yň ýaşlary öz nemesiniň ýani adalet ýoluny ýa öz erkinlik ýoluny öz elleri bilen gazanmagyny dogrudygyny düşünüp bilipdirler da. Men ýaňam aýtdy geçdim. Nepal halkyny gutlaýar, dogry ýolda diýil diýip düşünýär. Hawa inancıma başyňa şeýle indi kardeşler wagtymyzdan bir çak bolandyr, söz aljaklar bar bolsa bilersiňiz bolmasa Cebrail falan bolýar. Onda şeýlerek geleniňiz üçin wagtyňyzy ýurduňyza, watanyňyza, geljekki nesile ýani kuşaklarymyza gymmatly wagtyňyzy aýyrýanyňyz üçin taňa rakasyn. Pikirleriňiz, düşünjeleriňiz hemmesi gymmatlydyr. Halkymyzdan tinesirler, düşünsirler, pikirlentirler. Özlerine bir netije gelip bilerler diýip inanýarym. Hawalyň geleniňiz üçin ugdy esen bolsun.